Lebap vilayetinin edare kärhanalarında işgärleri köpçülüklüğün zähmet ruhsadyna iýermek dowam edýän mahaly büdjetçiler mejburi talaplaryň ýene biri bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Edare kärhanalaryň ýolbaşçylary iýul we awgust aýlaryndaky zähmet diýinjalşlaryny öňümizdäki aýlara geçirmek isleýän işgärleriň haýyşlaryny kanagatlandyrmaýarlar. Ýolbaşçylar munyň sebäbini sentýabr aýynda paýta ýygymy mövsüminiň başlanýandygy bilen düşündirýärler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy we çeşmesi 26-njy iýulda Sewitden maglumat berdi. Büdjet işgärleriniň ençemesiniň tasdiklamagyna görä edare kärhanalarda işgärleri zähmet ruhsadyna iýermek baradaky plan ýanwar aýynda işlenip düzülýär we ýörite grafika taýýarlanylýar. Grafikada her bir işgäriň zähmet ruhsadyna çykmaly aýy kesgitlenýär. İşgärleriň aglabasynyň iýul we awgust aýlaryna zähmet ruhsadyna çykmak we işgärlerden grafika gol goýmak mejburi talap edilýär. Ýöne häzir zähmet diýinjalşlaryny öňümizdäki aýlara geçirmek isleýän işgärleriň bu haýyşy kanagatlandyrylmaýar. Dip Lewaply saglyk işgäri habarçymyza gurrun berdi. Edare kärhanalaryň ýolbaşçylary işgärleriň haýyşynyň kanagatlandyrylmazlygynyň sebäbini sentýabr aýynda başlajak paýta ýygymy mövsüm bilen düşündirýärler. Ýolbaşçylar sentýabrda adatça bolşýan ähli işgärleriň köpçülikliğini paýta ýygymyna gatnaşmaldygyny aýdýarlar. Şol sebäpli olar işgärleriň aglabasynyň iýul we awgust aýlaryna zähmet diýinjalşyna çykmaldygyny aýdýarlar. Olar bu talaby berja etmedik işgärleriň ýyllyk zähmet ruhsadynyň köýjekdigini hem duýdurýarlar. Dip saglyk işgäri aýtdy. Azatlyk baýdylanlar barada Lebap vilayet häkimliginden kommentari almagy synançdy. Ýöne redaksiyamyzyň 26-njy iýulda eden dowamly synançyklary oňy netije tapmady. Türkmenistanyň zähmet kodeksiniň 89-njy maddasyna görä işgär aşakdaky ýagdaýlarda her ýylky esasy ruhsady başga wagta geçirmek ýa-da uzaltmak hukugyna eýdir. Wagtlaýyn zähmede ukypsyz bolan mahalynda göwrelligi ýa-da çağı dowrandygy boýunça ruhsat berilendi. Her ýylky esasy ruhsat oku ruhsady bilen nikah baglaşmak we jaýlama hemde ýatlama däp desurlaryny amala aşyrmak üçin goşmaça ruhsat bilen gabat gelendi. Şeýlede onda iş berji önümçilik zerurly bolan mahalynda işgäriň razylygy bilen her ýylky esasy ruhsady indiki iş ýylyna geçirmäge haklydyr. Ýöne ol 2 ýyldan köp bolmadyk çäklerde bolmalydyr hem diýilýär. Türkmenistanyň hökümeti paýtaçylyk buğdawynda ýyllar boýy mejburi zähmetden peýdalanmakda tankyd edilýär. Ýurtda paýta ýygymyna resmi derejede sentýabr aýynda girişilýär we bu mövsüm dekabrın ortalaryna çenli dowam edýär. Bu döwürde häkimetler büdjet işgärlerini, käte esgerleri we mekdep okuwçylaryny köpçülikliğin paýta ýygymyna gatnaşmaga mejbur edýärler. Käbir edaralaryň işgärlerinden bolsa hakyna adam tutup öz deregine paýta meýdanlaryna iýermek talap edilýär.